Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar! Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri! Men Hydyrow Kakymyrat Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistan Demokratik Saýlawynyň gurnalarynyň biri, liderleriniň biri. Eziz adamlar Türkmenistanlylar! Düýnki çykyşymdan soň kommentariýa köp adam gaýgy edip, indi bu ogluny çekip başlady, ömürlik edip başlady. Bir pudakda doganlar, e, nemeler, garyndaşlar işlemä, işlemeýän diýip kanun çykardy, özem bozup oturdy. Şo barada gaýgy edip ýazdylar köp adam. Biz o zat barada gaýgy etmeli däl. O dogry ýazýan zatlaryňyz. Biz başga zatlardan gaýgy etmeli. Adamlar, siz dykgadyňyz bilen bir serediň-a, ünüs beriň bu zatlary. Biziň ýurdumyzy türkmen däller basyp aldylar hökümetimizi. Oň ýerine lýuboý adamyň indi ýerine dwaýnik goýup biziň türkmen ilimizi dolandyrjak bolýarlar. Şo zat barada gaýgy etmeli. Men bu zatlary näme üçin aýdyp otyryn? Sebäbi o Azerbaýjana satan neft ojagyny Kaspi deňizinde kim şo taýda gol çekdi? Originalmy, dwaýnikmi? Bular şeýdip bara adamlary aýyryp, hökümetde oturan adamlar, şolaryň ýerine dwaýnikleri goýup, bu žramflar, bu mafiýa, bu hakyky mafiýa. Bular Türkmenistany bergä batyrarlar. Biz türkmen ili bolup bu bergiden çykyp bilmeris. Şo barada gaýgy etmeli. How, düşüniň ary. Siziň gözüňiz öňünde, siziň hemmäňiziň öňünde bular edip oturan bidüwünçiligini. Sebäbi bular aýdýar türkmen halkym näme diýim, aýtjak däl, hiç zat edip bilmeýär diýip. Düýn seretseňiz, ýene ýygnak geçirdi. Şu bir çykyp dwaýnigi, men näme üçin dwaýnik diýen? Sebäbi biziň analitiçeskiý bölüm bilen kiber bölümimiz günde ýüz keşbisine seret, tenine nähili hereket edýänine, ýüz keşbisini analiz edip bize Myrat Gurbanowa, DWT-niň liderine, maňa maglumat berýärler, analiz edip. Originalmy, original dälmi? Gurbanguly Berdimuhamedow, Berdimuhamedow dälmi? Düýn ýene bu ýygnak edende, bu baranda dwaýnigi bardy. Dwaýnik dogry, ýaş Berdimuhamedowa serende, şonuň üçin uly nemesine rastoýaniýesini ýöräp bilýär. Düýn ýöne ýygnak geçirende siz adamlar üns beriň-ä. Bular bir zatla göreldeli ýaly zat etdik diýip aýdan ýaly ýygnak edýär. Hakyky ýygnagymyz düýn traur ýaly bolmaly. Näme üçin traur ýaly bolmaly? Türkmenistanyň içinde öňki ýylyň içinde köp zat geçip çykdy. Mary welaýaty, Lebap welaýaty tupan boldy. O taýda hökümet görkezdi hiç zat edip bilmeýänligini. Polnyý bessiliýe diýildi. Sebäbi gurluşyk zadyna çrezwiçaýny situasiýa ştab gurmagyny edip bilmeýärler. Halk öz özüni dolandyrdy şo taýda. Öz özüni alyp çykdy. Halkdan ýygnadylar. Elementarnyý podstansiýa, elektriçeskiý podstansiýa goýjak bolanda halkdan pul ýygnadylar Lebapdan. Bular şo zatlary aýdan-a. Gaýta Gadyrgeldi Müşşikow çyk hany makroykdysadyýet barada aýdyp ber. Makroykdysadyýet barmy Türkmenistanyň? Siz düşüniň makroekonomika diýen zat bar-a. Şo barada gürrüň etjek bolsaňyz Türkmenistan şonuň bir bölümi bolmaly. Türkmenistan makroekonomika däl, mikroekonomikasam ýok. Sebäbi bular Şu näçe ýyl döwletde bolsa 13 ýylmy? Olar ýykdylar, tekizledi ekonomika. Bularyň makroekonomikasam, mikroekonomikasam haçangi bolýar? Haçan nebit gazdan pul gelýär. Şonda ekonomika bulary döräp başlaýar. Başga zat ýok Türkmenistanda. Hany bularyň bir logistikadan Türkmenistanyň içinden geçen zatdan pul ýygnanyny? Näme o pomidor çyk neme diýip satýarlar daşary ýurda? O taýda o hökümediň pomidorlary däl. Halk özleri çykyp telekeçiler bir zatly edýär. Ýöne Türkmenistanyň içinde köp zat satyp bolýar. Bular oba hojalyklaram ýykda. Esen Myradow o çykýan oba hojalygam tekiz. Siz özüňiz bilýäňiz. Eýleki Geldinyýazow çyky e, ministr e, bilim ministriň nemesi witse-premýeri. Pudagyň başlygy. Biz. Bu şonça kandidat nauk taýynladyk, doktoryna, eý sen gepleýän gepiňi bilýäňmi? Sen o bikanun prezident aýdýar bolonskiý sistemany ýöretmeli. Bakalawriat, magistratura, doktorantura, PhD-de, doktor filosofiýa. Ä sen kandidat nauk, doktor nauk, şo zatlary neme edip otyrsyň? Sen gürrüň edip otyrsyň. Sen indi wot ine şeýle şular zatlary adamlar şulara üns bermeli. Kim bizde Türkmenistanyň içinde witse-premýerler? Bularyň özleri A harpyň gedaýy. Ýa Durdylyýew çykarýa himiýa dökün, eýleň, beýleň, o başda o gurluşykda bir zatdan baş çykmaýar şoň. Men bara şony bara mugallymam etip goýmazdym men mekdepde. O daýhan bolsa daýhany oňa bir hiç zada ynanar ynanmazdym. Näme bir ýer bir zat, näme bir traktor. Sebäbi boş adamyň biri. Men bu zatlary näme üçin aýdýan? Sebäbi Maksat Saparmyradow bir gürrüňdeşinde aýtdy, men o bilen duşuşdym diýdi. Şonda aýdýar, Şu Durdylyýew, Ogullar Garabogaz göl nemäň Türkmenistanyň içindemi, Türkmenistanyň içinde dämi diýip öz nemesinden işgärlerinden sorýar. Aşgabat häkimlikde işleýän. Şeýle adam Türkmenistanyň içinde witse-premýer bolup bilermi? Öz Türkmenistanyň nirde näme, haýsy ýakasynda näme durandygyny bilmese. Haýsy şeýle adamlar Türkmenistany satyp goýberýär. A şoň başlygam bikanun prezident. Bular türkmen neme däl-ä bir patriot da wepaly däl-ä Türkmenistana. Bular Türkmenistany prosto satyp goýuryp daşary ýurt başga ýere gidip gidesi gelýärler. Aňyrky Gylyjow çyky bank sistemada biz ipoteka berdik eýleň be näme diýip otyrsyň-aý sen. Sen bir topar jaýlaryň boş dur. Adamlar iýmäge çörek tapyp bilenaklar. Seň ipotekaňy alarlarmy? Sen meýdana bir çykyp görýäňmi sen nobat. Çörek almaly bolsa nobat, çilim almaly bolsa nobat. Hä, çilim barada aýdaýyn. Çilim barada aýdyşym ýaly çilim barada satmagyny goýdular. Sebäbi MHM-iň işgärlerine aýlyk ýygnandyrlar-da. Hemme az haryt aljak bolsaň nobat. Bazara barsaň, bazaryň bahasy ulakan. Kosmos ýaly. O neme bazaryň bahasy bilen ne gabatlaşyrsyň Kämil market, o Kämil market wapşe neme giden uçup giden o. Wselennyý ýaly diýen. Olaryň bahalaryny adamlar, prostoý adamlar neme edip bilen ha? Ýetişip bilen ha? Osaňam eý Geldinyýaz, sen işgärleriňe bir ünüs ber. Ogulnur, Ogulnur Nazar Seýidowa, Nazar Geldiýewa baryp sadiklary goýana durşuna. Ýöne terrorizirdi edip otyr. Ozan 20 manatdan hemme waspitatellerden ýygnap gidýär, para alyp. Baş prokuror, seret bu zatlara. Ýöne ýazyp otyrsyň hiç zat etmän. Men aýdýan-a, men ýüzden gowrak neme çykyşym bar, şoň togsanyny diňleseň hemmesi jenaýat iş gozgamaly. Ertir bir gün halkyň öňüne çykarsyň, Batyr Atdaýew. Men saňa düýnki çykyşymda aýtdym, seň ýeriňe adam taýynlady diýip. Hemmesini seredýäň bularyň wapşe witse-premýer a neme çykýa a Çarymyrat Amanow kiber kiber bezopasnost sen kiber bezopasnost eder ýaly sende internediň barmy idilji i internediň ýok nirden sen kiber sen kiber bezopasnostyň barmy näme diýen zat bütün Türkmenistanda interneti öçürýäň şonda kiber bezopasnostyň seňki dolny sende alyp ýatan kadrlaryň ýoga MHM-iň işgärlerine düýn aýtdym-a men nädip kemala gelýändigini. Gökdepäň bir obasyndan alyp gaýdýarlar, Babarapdanmy bir topar adamlary. Olar ugradýarlar Daşoguzda, Daşoguzda uniwersitetine geçýärler. Hä, men adamlar ýene bir zat aýdasym gelýär bular. Bularyň bar indi şeýle başga hemme ýerde döwlet ýykyldy. Ýykylanam belli. Bular indi bar öz arasynda maşenik, maşenişist edip otyrlar. O Ýaryýew diýip, Ýaryýew Ilhammy, Islammy bir MHM-de işlän, osaň neme, söwda geçýär. Şony bar on korobka çilimini alýar, aly satjak bolýar. Bir topar bahadan biri gelip. E ýegenleriňem nemesi ýalakalary gelýär-de, men senden alýan diýip, muny hem on korobkasyny puluň berýän. Aýdan bahaňdan, agzynyň çykan puluňy berýän diýip, oň korobkasyny çykyp aldap gidýär. Arky şikaýat ýazyp bilmeýär. Sebäbi arkalarynda ýegenler dur. Bir-birini aldap başlady. How, halk bilen boluň adamlar. Eý, düýnki ýygnakdaky ministrler zat. Olar bir adamyň gözüni boýap otyrlar. Dün kompýuterde birileri kompýuter basyp duran bolýar, iPad-dan kompýuterde piçat edip. O siziň kelläňiz işlemeýärmi? 21-nji asyrda diktofon diýen zat bar. Goýuň şeýdip şark etdirip neme edip goýuň. Hemme zat näme ýatdan galýar. Ýazyp oturmak gerek-dä. Aňyrkylara wapşe gömükler. Bloknot alyp ýazýarlar. Gömük-ä olar. Adamlar Türkmenistanlylar. Düýn mätäm gün diýseň bolmaly-da. Bular ýa gaýta praznik ýaly neme. Ýöne hakyky, hakyky Grustide diýen действительно ýüzünden gar akyp otyr. O çeburaşka. Näme üçin meni getirdiler bu oýuna sokdular. Bu öz gözi bilen bilip otyr akylly oglanmyka diýen. O dwaýnigi. Bu zatlary näme üçin meni getirdiňiz, näme goýduňyz diýip. Ä bilýä, sebäbi halk galanyny bilip otyr. Maňa gelen maglumat boýunça şo Aşgabatda protokolnyý köçäň bir jaýynda boş jaýlarynda aýnalary gara plýonkalydy. Şony döwüpdirler aýnalaryny. Ondan başga biziň ofitsialnyý Türkmen halky diýip kanalymyz bar ýutubda. Türkmenistanyň içinden geldiler wideo. Oýan türkmen! Wagty geldi boldy diýip. Şo zatlar siz oýlanyşmaly heý witse premýerler ministrler zat. Halk tursa siz bara gözüňiz oduna alýar. Parçam parçam edýär. MHM işgärlerine aýratyn üns beriň eziz halkym. Türkmenistanlylar. Şu bir zat boldy bir pır neme pursat bolsa şolaryň öýlerine baryň. Sag boluň Türkmenistanlylar. Hä, ýene bir zatdan aýtjak bolýan. Ýo, neme, jenap Hramow. Sen daşary ýurtdaky agentleriň ulananda sen şo Şatgüli ulanybermeli eken şatlygy başlan. O taýda sen näme diýseň amatly bolýar şatlyk Türkmenistanyň içinde beren pullaryň sen ony söwdadan öýdüp beýdip gaýdar Türkmen. Ýöne daşary ýurtda sen ýatan agentleriň çykaryp oturmak näme? Haça näme diýen olaryň bahasy 200 dollardyr da ýa 300 dollar. Bolýar adamlar. Ertir Hudaý ýatyrsa men ýene primoý efirim bolýar, janly sesim. Saat 3-de Londonyň nemesi wagty bilen. Sag boluň. Türkmenistan öňe, türkmen halky öňe.